Hormatly prezidentimiň gol çeken buýrugyna laýyklykda goňşy Iran halkyna ilkinji nowatda çağalaryna derman we saglygy goraş maksatly tirişdeler hende beýleki önümler ansanperwerlik kömek hukmuny guradyldy. Munyň özi ýurdumyzda gahrman arkadamyň hoşnetli goňşulyk gatnaşyklaryny hemme taraplaryň ösdürmek boýunça öňe süren başlangyçlarynyň arkadaly gahrman terdanymyň başlandygyna ýokary derejede amal asylýanynyň aýdyň tutnamasyna öwrüli. Çağalar gannasynyň ýanyna döredilen ýaşular geňeşiniň agdalary goňşy ýurdun çağalaryna niýetlenen ansanperwer kömeginiň ähmetini bellediler. Şeýlede olar goňşy ýurda iýerleýän ansanperwerlik ýükleriniň ýolunyň ak bolmagyny, olaryň sagaman baryp gowuşmaklaryny beýik bir bardan dile getdiler. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän ansanperwerlik rehimdarlyk ýaly ýaxşy desturlary kömegi mätäçlere howanalyk golny uzatmak ýöregleri arkaly dowam edýär. İran İslam Respublikasynyň çağalaryna Gurbanyňly Berdimuhammed Fadylnaky howanalyga mätäç çağalara kemayet bermek boýunça haýyr sahawat gannasynyň adyndan ansanperwerlik kömeginiň uğradylmagy garaşdy baýky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmanadyň mekanynyň mukaddes orady aýynyň sogaw işleriniň üstüne ýetirdi. Hoşnetli goňşulyk gatnaşyklarynyň esasy ugurlarynyň biri bolan ansanperwerlik ýüküni uğratmak çäresinä atnaşdylar. Ýakyn goňşulara kyn pursatlarda himayet bermegiň, dogunlyk golny uzatmagyň Türkmen halkynyň göz başyny asalaryň jümmüşinden alyp gaýdýan ansanperwerlik ýöregösdigini bellediler. Goňşy ýurdun halkyna ilkinji nowatda çağalaryna ruhy taýdan gollap bermek maksady bilen olara dogunlyk golny uzatmak, ansanperwerlik kömegini uğratmak Türkmen halkyna mahsus täpleriň biridir. Ansanperwerlik kömeginiň uğradylmagy ýurdumyzyň hoşnetli goňşulyk gatnaşyklaryny ygralygyny äşkar edýär. Bu işleriň mübarek orada aýynyň aýratyn sogaply gadyr gijetiniň ýöňe syrasyna geçenmegine çuňgur many bar. Munyň özi kömege mätäçlere gollap bermek ýaly ýaxşy desturlaryň rowas gadan bar alamatlanýar. Bu görnüşler garaşdy baýky bir tarap Türkmenistanyň ansanperwerlik, hoşnetli goňşulyk, öýdara gollap bermek ýöreglerini ygralygyny görkezýär we halklaryň arasyndaky dost goňşulyk gatnaşyklarynyň pugtalanmagyna ýardam berýär. Mälim bolýarly Türkmenistan öz ösüşiniň täze ýamyna beýleki ugurlarla bir hatarda medan ansanperwer hyzmatdaşlygy işçiňlaşdyrýar. Şol wagtyň özünde ýurdumyz dünýäniň çağalaryna ansanperwerlik kömegini uğradýar. Munyň özi hormatly prezidentimiň we gahrman arkadamyň ansanperwer ýöregleriniň rowaşlanýanynyň netijeleridir. Goňşy ýurdun çağalaryna niýetlenen ansanperwerlik kömegi uğradylandan soňra gaznanyň ýanyna döredilen ýaşular geňeşiniň agdalary, ýurdumyzyň din wekilleri bilelikde arkadaş şäheriniň şäherine bina edilýän 30.000 ornuk mescidiň gurulşy, onuň içki bedek işlerine ulanylýan firişdeler we tanışdylar. Asly işleri hemde rekim şepagatlygy esasy uğra dinýän, orada aýynyň her bir gününe sogap işleri nazarlayan ýaxşy desturlar amar bolýar. Türkmen halkynyň iqrar eden ýöregesine laýyklykda mescid musulman dünýäsinde alim we bilim merkezleri bolup, jemgyýetiň ruhy durmuşynyň jemlenýän ýeri hasaplanýar. Bu wagtda Hajar Kadamyň bellişi ýaly mescid şöhratly ata-babalarymyzyň miras goýan ansanperwer kadalaryna hemde belent ahlak çelgilerine laýyklykda bina edilýär. Ýurdumyzda halkymyzyň köp hasalyk däp desturlarynyň dowamaty atalmagyna we sogaw işleriň berja edilmegine möhüm orny eýleýän täze mescidiň gurulşy batyl dekmenlerde anyp barlýar. Häzirki döwürde Merkezi Aziýa sewitinde iň uly mescidleriň biri bolan Arkadaş şäheriniň 30.000 ornuk mescidiniň binalar toplamynyň daşky görnüşine hemde onuň içki bedek aýratynlyklaryna ören jogap käşilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşilýär. Şunun bilen baglykda mescidiň täze şäheriniň binagarlyk keşi bilen ajaýyp faýdaly emele getirmegine hemde onuň milli binagarlyk ýöreglerine laýyk derejedäki gözelliginiň üpçün edilmegine zerur öňsürlýär. Mescidin gurulşyna milli ýöregeler bilen her iki zamanyň binagarlygynyň öňde barjy tejribesi goşdurulýar. Bolsa binanyň öz boşlugyny şertlendirer. Asalaryň dowamyna kemale gelen ansanperwerlik ýöregeleri türkmen halky üçin beýik maksatlara tarap ynamly öňe gitmekde midemed erkekleriň we güýç guwatyň çeşmesi bolup kalmady edýär. Milli däp desturlaryň aýratyn gymmatlygy olaryň nesilleriň we eýýamlaryň dowamytlygyny üpçün diýenligi ýaşlara ullara hormat goýmak, ruhanytlyk ýöregelerine tireblemek bilen baglanşyklar. Şolar türkmenleriň dünýä garaşynyň hemde ahlak ýöregeleriniň esasyna gürli. Bir ýerde Türkmenistanyň müftisi orada aýyna ýaxşy umid arzularyň, berilen sadakalaryň beýik bir baryň diýerkinde kabul bolmagyny dile edip aýat okudy. Onda ýurdumyzyň abadançylygynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkarar bolmak uğruna iýdigderli tagalla diýen Türkmen halkynyň milli lideri Hajar Kadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Hajar Erdanymyza alkyşlar aýdyldy.
Soňra olar arkadaş egenin çägine bina edilýän meçidin ýanyna ýerleşýän sadaka jaýyna barıp gördiler. Bir ýerde şany sineleriň hormatyna ýurdumynyň durmuşynda möhüm orna eýleýän bayramçylyklar we mukaddes orada aý münasibetli giň we şöyle çägleri ähli muma sadakalary geçirmek üçin ähli zerur şertler döredilýär. Munyň özi ähmetli binalaryň gurulşygyna hemme taraply nesasa çemeleşilýäniň nowatdaky beýanydyr. Jemgyýetiň ruhy sagdynlygyny pugtlandyrmak we ahlak kämilligini berqarar etmek ugruna döwlet derejesinde aladylýany üçin bu ýere ýygnananlar Hajar Kadamyda hemde arkadaly gahryman Hacı Ferdarymyda hoşalyk bildirip, ähli mumy derejedäki sowap işleriň hasyl bolmagyny, mundan meýlekde ýurt awadançylygyny agdy berligi jewistigi dileg etdiler.